Assalamu alaykum, hormatly dostlar. Garaşdy baqy taraf ýurdundaky täzeliklere hem habarlar bilen tanıştyran Watan habarlary gepleşmelerimiz. Şugun hormatly prezident we Gurbanguly Berdimuhamedow sanly wiza aratna şarkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşyna degişli möhüm meseleler arkaly maslahatlaşyldy. Hem käbir resminamalaryň taslamalaryna garaldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şu Ministrler Kabinetiniň sanly wiza aratna şarkaly nobatdaky mejlisini geçirýär. Mejlis resminamalaryň taýýarlanan taslamalaryna seredip şeýin käbir soraly arat maslahatlaşýar. Hormatly Prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň Hormatly M.Müşşikowa söz berdi. Wise-premýer güýçlüge diýen ulgamnaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglanykda Hormatly Prezidentimiziň garamagyna Mali we Iqtisadiýet Ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň häkimligi bilen birlikde geçirilen seljermeleriň netijeleri boýunça taýýarlanan teklip bildirildi. Hususan-da Süýda merkezlerini tenagatçylar we telekeşe birleşmesiniň agdalaryny güni salgyly hususlaşdyrmak teklip edilýär. Mali we Iqtisadiýet Ministrliginiň ýanynaky Pugdogary merkez toparynyň mejlisini bideskalary hususlaşdyrmak meselesine bilinen tertip beteredildi. Hormatly Prezidentimiz hatabat dinlep, toplumlaryň çäreleriniň netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýetiň okunly ösüş tepkininiň üpçün edilýänini belledi. Bazar gatnaşyklaryna tapgyrlygyň geçmek döwlet siýasatynyň esasy wezipeleriniň biridir. Şonuň bilen baglanykda hojalygy ýürütmegiň döwrebap usullaryny işiň ornaşdyrmagyň, käýerhanlary durandyrmak boýunça ýetişligiň dürli düzümlerini döretmegiň esasyna düýpli özgertmeleri amala aşyrmak maksady bilen soňky ýyllarda diskalary tapgyrlygyň hususlaşdyrmak işleri ýerine getirilýär. Hormatly Prezidentimiz ýokary gözetçilik edarasy bilen birlikde hüdürlenen teklip boýunça zerur işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra wice-premier ýurdumyzyň sebitleriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak boýunça alnyp barlayan işler barada hatabat berip, Hormatly Prezidentimize Daşogul vilayetiniň taparmrat niýýady badyna hitrawynyň ýaşaýjylarynyň çağırylyş üçin niýetlenen döwrebap diýen jar sebilgäkini gurmak baradaky teklibini hödürledi. Taslamany maliýeleşdirmek Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýylyň 12-nji fevralynaky kararyna laýyklykda 2020-nji ýylyň netijeleri boýunça bir itirawa berilen pul bayrağynyň hatabyna amala aşyrmak güýdüňni tutýar. 1,5 hektar meýdanda ýerleşen tebigäk toplumyny, durulmuş binasyny, garwanyşgany, dükan we awtolog durulgasyny gurmak hemde dürli görnüşli attraksion enjamlaryny gurmak meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimize hatabat dinlep, Türkmen halkynyň ýokary aň düşünjeli, beden taýdan sagdyn, bilimli we wekinli ýaşlary terbiýelemegiň bagatyny ýetip bolmajak kadrlaryny hemde maşgala däplerini döredenligini belledi. Halkara kadrlarynyň hemde insanperwerlik däplerinin ugralýan siýasat üstünlikli durmuşa geçirilip, okundy ösýän watanymyzyň ähli sebitlerini, döwrebap çağlar baglary, mektepler, beden terbiýe sagaldyş toplumlary, feýilgäkler we din jaş zorluklary gurulýar. Şeýlikde ýaş türkmenistanlaryň himme taraplaryň sazlaşykly ösmegi üpçün edilýär. Hormatly Prezidentimiz Daşogul vilayetiniň taparmrat niýýady badyna hitrawyna çağırylyş üçin din jar sebilgäkini gurmak babatda hüdürlenen teklibi makullap, wice-premýer bu babatda anyk taýyşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurahmanow güýçlüge diýen ýanyş energetika toplumyny alnyp bolýan işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin durmuşyk ykdysady aýdan ösdürmegiň maksatnamasyny we 2030-njy ýyl içinde üçin neft gaz sanagatyny ösdürmegiň maksatnamasynda kesgitlenilen wezipeleri amala aşyrmagyň çäklerini, toplumlaryň öýrümçük düzümlerini iýdigderli döwre baplaşdyrmak, onuň maddi enjamlaryň binýadyny pogtulandyrmak meselelerine möhüm üns berildi. Döwlet Baştutanymyza hatabat dinlep, milli iqtisadiýetimiziň esasy orlarynyň biri bolan ýanyş energetika toplumynyň ösüşiniň wajybdygyny belledi. We neft gaz pudogyny mundan meýlekde köpüklü esasy ösdürmek, onuň düzümlerini innovasion esasy döwre baplaşdyrmak we ýurdumyzda hemde daşary döwletlerde uly isleg bildirilýän neft kimya önümlerinin möhçerlerini artdyrmak boýunça wice-premýer anyk taýyşlyklar berdi. Şeýlekem Hormatly Prezidentimiz uglevodorod serişdirleriniň çykarylýan we gaýtadan işlenýän hemde eksportdan ýetlenen möhçerlerini ýokary ýyly önümleriň mukdaryny artdyrmak, giň möhçerli taslamalary durmuşa geçirmek bilen baglanyşly meseleleri bir gödäwçilikde taklamagy taýyrdy.
Sonra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň ornatary Oraz Gelip, ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alnyp barlayan möhümlerin owagçylyk işleri, adyk bolşugyny hasa üçin etmek maksady bilen durmuşa geçirilýän şeýerler barada hasabat berdi. Şu günler yurdumuzun akın meydanlarına iyi degişleri, mineral dökümlerle iyimitlendirmek, üzüçlüğün tutmak, agretin kadra layıklıkta alınıp parlaya. Halkımızda yudurlu görünüşlü güye gönümlerle üpsün etmek boyunca virur çeyarlar görülüye. Güye gökünlere şol sahana iyirki yer alma, güye soğunu, degişi iyi degişleri devam ediye. Şol vatın özünde beylikki güye güye bakça ekinlerini üyed vatını ekmek için degişi işler alınıp parlaya. Şeyleken Wise-premýer pili öndürmek mevsimine görülüyen tayyarlık işler var da hatavat verdi. Şunun bilen bağlılıkta Döwlet Baştutanymyzyň garamagyna degişli kararyň taslamasy gönderildi. Oňa laýyklykda owagçylyk we daşgur şowgarmak ministrligi vilayetleriň häkimlikleri bilen pili öndürmek boýunça şertnamalary bağlaşmak hemde ýurdumyzyň daýhan birleşiklerini we beýleki pili öndürjilerini ýüpek gorçagynyň ýokary ýyly tohumlary bilen üpsün etmek meýilleşdirilýär. Şu ýyly ýurdumyz boýunça 2100 tonna pili öndürmek meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimiz mejlisi hasabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny berkitmek, ilaty ter, güýek we bakça hemde özümizde öndürilen beýleki owagçylyk önümleri bilen üpsün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň wajybdygyna üns çekdi. Şeýleken milli liderimiz akinler edilýän iýdeg işleriniň ýokary hil derejesine laýyk gelmelidigini, gowçak işine toplumlaryň esasy taýýarlyk görülmeligini belledi. Munyň özi buğdaýdan we ak altyndan bol hasyl almakda möhüm ähmiýete eder. Döwlet Baştutanymyzda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin owetanagy toplumynyň üýtüşüne ýer terişdirilerinden rejeli peýdalanmak meselelerine ilmi taýdan esaslandyrylan usullar arkaly çemeleşilmeligini, iş ýüzünde täsil tehnologiýalaryň işiň hereketi giýdirilmeligini bellep, bu wagtda wice-premýere anyk görkezmeler berdi. Hormatly Prezidentimiz 2021-nji ýylda pili öndürmek hakynaky karary gol çekip, ony elektron resminamalaryň arkaly wice-premýere iýerdi. Hemde ýüpekçi käriniçleriň dokma toplum üçin gymmatly çygmaly taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin ähli zerur şertleri düretmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyew döwlet baştutanymyzyň sement kärhanalarynyň öýrümçi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça berin tapşyrmalaryny ýerine getirmek ugruny alnyp barlaýan işler barada hasabat berdi. Ahal vilayetinin Behirdini travinna, Behirdin cement zavodunun ikinci tapkırını, hemde Livap vilayetinin Kuytinnağı travinna, Livap cement zavodunun ikinci tapkırını kurmak hakkındaki Hormatly Prezidentimizin kararları esasını, yurdumuzun senağıt ve kuruluşuk ölümçügi ministerliği bilen Beyik Bina Kızıltı Kerhanasının ve Türkmen İncam Kocalık Cemiyetinin arasını degişli şertnamalar bağlaşıldı. Häzir sement kärhanalarynyň dünýä öňüne laýyk derejede taslamalaşdyrylýşyna we önümleriň ýokary hilini üpsüne diýen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylmagyna dahilli meseleler içgin öwrenilýär. Hormatly Prezidentimiz mejlisi hasabat dinläp, açyk gaplar ziýadatyny we giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny alyp barýan Türkmenistanyň milli ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryny ösdürmekde, şol sanly kuwatly guruluşyk sanagatyny kemale getirmekde, ägir türi tejribe toplan we innowasion tehnologiýalara ýa bolan daşary ýurtlaryň ýöňde barjy ygtybarly kampaniýalar bilen gatnaşyk etmegi uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Birlikdäki netijeli işler pudoň kuwatynyň artdyrmagyna, ýokary hilli guruluşyk serişdelerini, şol sanly ýurdumyzda we daşary döwletlerde uly isleg bildirilýän sementiň hemde beýleki önümleriň önümçiliginiň ýokarylandyrylmagyna gönükdirilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şunyň bilen bagly döwlet başdarymyz täze sement zawodlaryny gurmak boýunça meseleleri jekmejek teljermek barada wice-premýer Durdulyewa hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhamedow degişli tapşyrmalar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary edip taýanly çözgüt 2020 ýylyň innowasion taslamalaryň nobatdaky bäsleşigini geçirmek boýunça alnyp barlaýan işler barada hasabat berdi. Wice-premýer geçen ýyl ýaşlar ziýadatyny üstünlikli durmuşa geçirmek, goşmaça bilimi hüwetlendirmek üçin zerur şertleri döretmek, işgärleriň hünär derejesini ýokarylandyrmak, taýanly bilimi ornaşdyrmak, ykdysadyýaty we beýlik pudoklary innowasion serişdeler çekmek maksady bilen ýurdumyzda taýanly çözgüt 2020 ýylyň bäsleşigini geçirilenini habar berdi. Oňa ýokary okuw mekdeplerinin talipleri we hünärmenler gatnaşdylar. Bäsleşikde 100 urak taslamalar görkezildi. Häzirki döwürde halk hojalarynyň dürli pudoklaryna wekilçige diýen ýeňiji bolan taslamalary durmuşa geçirmek boýunça degişli işler alnyp barlaýar.
Hormatly Prezidentimiziň 2021-nji ýylyň 12-nji fevralyna gol çeken kararyna laýyklykda şu ýyl mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýip ygran edilmegi münasip etdi. Halkara derejesindäki bayramçylyk çäreler meýilleşdirildi. Şeýlekem 2021-nji 2025-nji ýyllarda sanlyk iqtisadyýaty ösdürmek boýunça döwlet maksatnamasy we çäreleriň meýilnamasy tasdiklendi. Yöngde duryan wezipeleri yerine getirmek, täze programma üçinçiligini taýýarlamak we olary ornaşdyrmak bilen meşgullanýan ýaş tekinler ýüze çykarmak we höwüslendirmek boýunça taýyny çözgüt 2021 atly nobatdaky bäsleşigi geçirmek meýilleşdirilýär. Onuň jemi Türkmen tel 2021 halkara sergisiniň çäklerini jemlenler. Hormatly Prezidentimiz de hatabat dinlep, yurdumuzun ekli buğdaklarını sanılaştırmak, ürünçüge ilmi işlep tayarlamaları ornaştırmak boyunca maksatnamalaryň işlerin alınıp barlayanını belledi. Munun ödi buğdakların işini döwrüň tarabyna layık derecede döwre wapraşdyrmagy ähmiýetlidir. Häzir yaşlaryň döwre wap bilim almagy, ýokary hünärli işgärler tayarlamak üçin zerur şertler döredilýär. Konsepsiýa laýyklykda ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine hünärmenleriň, professor mugallimleriň, talipleriň tagallasy netijesinde sanly bilimiň ulgamlygynyň üpçünçiliginiň programmasy ornaşdyrylýar. Hormatly Prezidentimiz sanly bilim ulgamlygyny ösdürmegiň konsepsiýasynyň bu ýurda ýokary hilli hyzmatlary ýola goýmak, döwrüň tarabyna laýyklykda olaryň degişli milli we halkara ölçeklerine kabap gelmegini üpçün etmek meselelerinin wajybdygyny belledi. Döwlet Baştutanymyz sanly çözgüt 2021 atly innowasion taslamalaryň beýleşigini geçirmek baradaky teklifi makullap, döwletimiziň geljegi bolan ýaşlaryň ukyp başarynygyny ýüze çykarmakda şu çäreniň möhüm ähmiýetini üns çekdi hemde bu wagtda wise-premýer anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mejlisi milli bahar bayramyna başlanylan çäreleri görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Milli Bahar Bayramynyň halkara nur gününiň öňýanyna ýurdumyzyň ähli ýerine ähli halk baý mektebler geçirler. Bayramçylyk münasibeti paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň vilayetleriniň ajaýyp günjeklerini köpçülükleýin medeni şäherler geçirler. Olarda türkmen halkynyň öýüz bolşy diýip desturlary, şol sanly UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny gerilen gymmatlyklary Türkmenistanyň medeniýeti ösümini ota ösdürmekde häzirki döwürde ýeten derejesi öz beýany tapar. Şeýlekem şekillenýär we amaly haşam sünnetiniň muzey gymmatlyklarynyň, owagçylyk öýümlerinin we dokma pudoryň haritlarynyň tergileri gurulýar. Mukamlar köşkünde milli bahar bayramynyň hormatyna paragatlyk bahar ady bilen bayramçylyk konserti geçirler. Hormatly Prezidentim ýa-da hatabat dinlep, taryhy müňýillikleri ulap gidýän Nowruz bayramynyň medeniýeti, sünneti we ýagşy desturlary giňden wagt etmekde halkara ähmiýetiniň bardygyny bellep, onuň häzirki döwürde halklaryň arasyndaky agdybirligi pukturandyrýanyny aýtdy. Milli liderimizin belleşiyali halkara Nowruz bayramy dünýäde paragatçylygyň we durnuklylygyň bäkwetini döwletleriň öýdary gatnaşyklar üçin täze mümkinçilikler açýar we halklaryň arasynda ananyşmagy, öýdary düşünşmegi we dostlugy pukturandyrýar. Hormatly Prezidentimiz ähli bayramçylyk çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmeligini bellep, bu wagtda wise-premýer birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministr Başlygynyň ornatary gelýän ýadyp, gödäwçiligi diýen ugamyna alnyp bolýan işler barada hatabat berip, döwlet daşdyrmada garamagynyň käbir düzümleriniň işini kämilleşdirmek baradaky teklipleri hödürledi. Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly iqtisadyýaty ösdürmegiň konsepsiýasyndan döwlet daşdyrmadan ministrliklerde pudoklaryň dolanyşy idaralaryna hemde vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek hakynaky kararynyň hemde Türkmenistanyň sanly iqtisadyýaty ösdürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri durmuşa geçirmek maksady bilen bilim, taýlyk goraş we derman sanagaty, sport we ýaşlar siýasaty ministrliklerinin hemde Ilimler Akademiýasynyň merkezi idarasynyň düzümini sanly ulgamy we maglumat howpsuzlygy bölümini açmak teklip edilýär. Şonuň bilen baglanykda bu düzümleriň düzgünnamalaryny kämilleşdirmek meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimiz de hatabat dinlep, ýokary technologiýaly sanly iqtisadyýaty ösdürmegiň ýüreýän wajybdygyny bellädi. Bu ulgam häzirki döwrüň şertlerine ähli işleri ýokary derejede guramagy, utgaşdyrmagy, ýerine ýetirilýän işleriň netijeliligini hemde hilini gödäwçüge amala aşyrmagy ýardam edýän dolanyşyň netijelik gurary bolup durýar. Döwlet dolanyş idaralarynyň işini kämilleşdirmek, elektron hökümet ulgamyny işiň ornaşdyrmak, döwletimiz we jemgyýetimizi ösdürmäge görükdirilen möhüm döwlet maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň wajyp şertidir.
Şunun bilen bağlıqda Döwlet Baştutanymyz Wise-premýer bir ugurda güýdümlütlen çäreleriň durmuşa geçirilmegine, bir güýdüçi gitmegi taşyryp, döwrewap taýnyl gonlary munun meýlekde ornaşdyrmak boýunça bir näçe anyk görkemeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Meredow milli senenamamyzyň şany senelerini bayram etmäge hemde şuýul guraljak möhüm halkara çäreleriňi geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Gadaqlanma bildirýän daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň ýaglysy bilen netijeli iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklary ýetirmäge gönükdirilen daşary siýasy strategiýa Hormatly Prezidentimiziň başdaşlygynda durmuşa geçirilýän garaşdy baky bir tarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli liderimizin öňe sürýän döwletçilik başlangyçlary dünýä birleşiginiň giň gollugyny we ikrarnamasyny ýewlýär. Şol başlangyçlary ilerletmek maksady bilen anyk çögütler kabul edilýär. Şol çögütler bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýlyk halkara guramalaryň çäklerine durmuşa geçirilýär. Ministrler Kabinetiniň 12-nji fevralda geçirilen hökümetiň 2020-nji ýylda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine bagyşlanan geňişleýän mejlisiniň başlygyny şuýla we uzak möhletde geljegine ýetlenen möhüm resminamalaryň bir näçe kabul edildi. Olaň gatarynda döwlet daşdaşlygynyň karary bilen tasdiklanan watanymyzyň mukaddes garaşdylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bitaraplaryň 25 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmanyň watany edip ýylan edilmegi münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleriň maksatnamasyny, medeni çäreleriň meýilnamasyny, sergileň, ýarmarkalaryň, maslahatlaşyldy we festivallaryň sanuny, ulanmaga berilecek binalaryň hemde diskalaryň sanuny aýra teýin bellemek gerek. Büyük kararı yerine getirmek maksadı bilen yanvar-fevral aylarına degişli işler geçirildi. Hususan-da Türkmenistanyň we onuň çäginden daşarda dürli derejedäki çäreleriň 62-si guraldy. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň wice başlygy wezipesini yerine getirýändigi bellendi. Mundan başga da şu ýylda ýurdumyz Ykdysady Hyzmatdaşyk Guramasynyň başlyklygyna bir agyzdan saýlandy. Ykdysady Hyzmatdaşyk Guramasynyň 4-nji martda güni video ara gatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitinde Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň başlyklyk etmeginiň konsepsiýasyny beýan etdi. Netijeli döwlet ara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça esasy wezipeler kesgitdi. Milli liderimiz şeýlekem ulag we kommunikasiýalar, energetika, sanagat, ykdysadyýat we sowda, taýyny tehnologiýalar ýaly ileri sürýän ulgamlarda ýöre gatnaşyklary puhtalandyrmak we işgeçleşdirmek boýunça anyk teklipleri öňe sürdi. Şolet teklipler bolsa, ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň çäklerini amala aşyrýan uzak möhletli maksatnamalarda we taslamalarda beýan edilýär. Ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň nobatdaky 15-nji sammitini 28-nji noýabrda Aşgabatda geçirmek meýilleşdirilýär. Şu ýyly ýurdumyzda şeýleki hem Hazaryýaky döwletleriniň başdaşlarynyň 6-njy sammitini hemde Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentleriniň 3 taraplaryň duşugyny geçirmek gödüňlütdilýär. Ýylyň ahyryna Aşgabat şäherine ählimon paragatçylygy we anaşmagy halkara howpsuzlygy hemde durnukly süýe gazanmak üçin köp taraplaryň hyzmatdaşlygy berkitmäge başlanylan ýokary derejeli halkara maslahaty guramak meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda agdalan möhüm wakalaryň ählisine taýýarlyk görmek boýunça degişli toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Ýylyň dowamyna döwlet daşdaşlarymyzyň milli, tebit we ählimon bäýetlere laýyk gelýän halkara başlangyçlaryny hemde tekliplerini durmuşa geçirmäge gönükdirilen halkara çäreleriňi geçirmek meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimize hatabat diňlep, mejlise gatnaşyp ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, biziň bilşimiz diýeli bir garaşy döwletiniň oňuň bir taraplyk paragatçylyk höýüjüli. We ýeňi halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanan daşary siýasat strategiýasyny ýeňi gözlere durmuş geçirip gelýär. Bir taraf watanymyzyň daşary siýasat strategiýasynyň esasy maksady dürli döwletler hususan-da Sewitin yurtlar we gonşy döwletler bilen siýasy, söwda ykdysady hem-de medeni tanperwer ogurlarda iki taraplan we köp taraplan hyzmatdaşlygy ösdürmekden ibaret. Mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyna giňen bilinýän ýylyna daşary döwletleriniň baş tutumlaryny gatnaşmagyna bir näçe möhüm halkara şäherlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Muňa mysal ýetdiňde Hazaryýaky döwletleriniň baş tutumlarynyň 6-njy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitini
Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasynyň we Türk Respublikasynyň prezidentleriniň üç taraplaryň duruşyny gorkulmak bolar. Mulodanlaşdy. Türkmenistan paraçylyk anlaşma watan ýylyna ýolumyzda garaşdymyň şanly 30 ýyllygy Baki bir taraf bulun 25 yılları hem de Aşkabat şehrinin 140 yılı münasebetli Daşa yurtlu yukarı dereceli vekiliyetlerin katlaşmasına hem köp sahanlı halkara forumları ve hemen maslahatları hem de bir neyse bayramsız çareleri geçirdi. Şimdi şununla bir hatlarda bir hemen şahanlı tezleri münasebetli payitahtımının gün ortu okuncağında Kuruluş anlık paylanan bir neyse möhüm ehmetli diyetkalar hem davarlı ya da asıp olunmağa verir. Sonra bağlı da meriyedir. Siz, aprel ayında bir möhüm diyetkaların açılış davarlarının hem birleştir yanının sebepli. Türkmenistan Maslahatlar Merkezi teyat açılış binasında daşar yurtti vekillerimin katlaşmalarına Maslahat geçirmek konusu herhalden tayarlı kurumuşluk işlerine başlar. Geçirecek maslahatın adını ve katnışık ağırlık halka kurumuşluk hem de yurdumuzda yerleşen dışarı yurt diplomatik vekilhanaların yol başlarının sahanını keskitler. Minister Kabinetiniň nobatdaky mejlisine senin teklifini verir. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow milli parlamentiň nobatdaky maslahatyna seredilýän meseleler barada maglumat berdi. 13 martda video aratnaşygy arkaly mejlisiň nobatdaky maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Onda deputatlaryň garamagyna bir näçe täze kanunçuk taslamalary, şeýleki hem hereket diýen kanunçuk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek bilen baglanyşly meseleler hödürlenýär. Türkmenistanyň halkara başlangyçlaryna kanunçuluk hukuk taýdan gollaw görmek maksady bilen mejlisiň kararlarynyň taslamalaryny milli parlamentiň 2021-nji ýyl üçin kanunçukçylyk işiniň meýilnamasyny kabul etmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimize milli parlamentiň ýurdumyzda ýaýlanan durmuş ykdysady özgertmelere gollaw görmegi, raýatlyk idaralarynyň we demokratik gymmatlyklaryň berkitilmegine görüktürilen kanunçukçylyk işiniň ähmiýetlidigini belledi. Şeýleki hem milli liderimiz halkara hyzmatdaşlygyny we kanun çykarjak babatda tejribe alşylmagyny, halkara jemgyýetçiligini demokratik hukuk döwletiniň özü şowaly bilen öňe barýan Türkmenistanyň taryhy tejribesi we häzirki döwürde gazananlary bilen tanışmagyny üpçüne diýen parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde giňeldirmeginiň wajybdygyny belledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Töpçülük Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň tergetýäki çäklerini gullyk edýän harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmak boýunça alnyp balýan işler barada hatawat berdi. Döwlet sergit gullugynyň sergit kararlaryna durmuş maksatly desgalaryň ençemesi gurildi we ulanmagy berildi. Hususan-da Balkan we Lewap vilayetlerine döwrewap ýaşaýyş toplumlary, köýtünnäk hem de Bäherden etraplaryna lukmançylyk idaralary gurildi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň sebitleriniň bir näçesinde degişli guruluşyk işleri alnyp barýar. Şeýleki hem Gorunmak ministrligi tarapyndan Balkan vilayetine has oňoýly we otaglaryň ýerleşigi gowlandyrylan ýaşaýyş jaýlarynyň, medeniýet öýüniň, mekdebiň, çağlar bagynyň hem-de taglyk oýunyň gurulşygynyň başy barada hatawat berildi. Şol desgalary ýakyn geljekde ulanmagy bermek meýilleşdirilýär. Hormat prezidenti mäde hatawat diňläp, harby gullukçylaryň gullyk etmegi hem de olaryň maşgalak daýlarynyň ýaşaýyş durmuş üçin has oňul şertler döretmegiň ýurdumyzda amala aşyrylan harby özgertmeleriň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini belledi. Döwletimiz bundan beýlekde döwrewap tergit galalarynyň täze binalaryny, ýaşaýyş jaýlaryny, watan gorawçylar üçin gullyk we durmuş maksatly desgalary iýdigdirli gurar hem de ulanmaga berer. Olary döwrewap tenkeler we täze injamlar bilen üpçün eder. Hormat prezidentimize harby we hukuk goraj idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça gödüňe tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilşini bir gödükçülükde saklamagyň zerurdygyny belläp, Wise-premýer Döwlet Baştutanymyz geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyrmalar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödükçülük idarasynyň başlygy Berdimuhamedow ýurdumyzyň durly künjeklerini şeýleň mart aýyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ýyldyş kanalyň guruluşy boýunça geçirilen tejerme işleriniň netijeleri barada hatawat berdi.
Hormat Prezidentimiziň degişli kararyna laýyklykda Fevitlerde mehriban watanymyzyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bitaraplygymyzyň 25 ýyllygy, Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmanyň watan ýerine nasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň guruluşyklary baty depkilerde dowam edýär. Ýa-da Ahal vilayatynyň Kaqy we Akbugdy etraplarynyň, Balkan vilayatynyň Türkmenmaş etrabynyň, Daşogul vilayatynyň Göýrugly etrabynyň, Lewap vilayatynyň Çerji etrabynyň we Mar vilayatynyň Taqarçaýa etrabynyň çäklerini gurulýan ýyldyşkanlaryň guruluşy tamamlandy. Şu günleri olaryň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak işleri alnyp barýar. Güýük bagça önümlerini ýetirip ýetirmek üçin niýetlenilen täze toplumlar Dügrewap tehnologik awtomatlaşdyrylan enjamlar bilen üpçün edildi. Hormat Prezidentimiz hatabat dinlep, yurdumuzda adyk bolşugynyň has üpçedilmegine, halkymyzyň durmuşynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulmagyna, möhüm orny eleýän owagyjyk buğdagynyň hemme taraplaryň kämilleşdirilmeginiň, ýetirdirli durmuşa geçirilýän durmuşyk tutat siýadatyň esasy ugurlarynyň biridigini bellädi. Owa sanagat toplumynyň ýetirdirli ösdirilmegine gönükdirilen toplumlaryň çäreleriň bu ýurda yurdumyzyň önüm önderjilerine döwlet tarapyndan berilýän gollugyň netijesinde ägir tuly üstünlükler gazanyldy hemde dürli görnüşli owagyjyk önümleriniň öndürilýän mukdary artdy. Hormat Prezidentimiz täze desgalaryň işe girdirilmeginiň yurdumyzyň okunly ykdysady ösüşine ýardam etjekdigini aýdyp, Wise-premýer ýokary gödäkçilik idarasynyň başlygyna ýaradyşganylaryň ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Şeýlekem döwlet baştutanymyz milli tenenamamyzda möhüm orny eleýän şanly tenlerini nasibetli ulanmagy berilmegi mejlisleşdirilýän beýleki desgalarda alnyp bolýan işlerim bir gödäkçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gleýjew Ahal vilayatynyň Kaqy etrabyna we ýurdumyzyň beýleki vilayatlaryna Döwrewap ýaradyşganylaryň açylyş tabarlaryna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Wise-premýer Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bitaraplygymyzyň 25 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmanyň watan diýip ýaran edilmegi münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň çäklerini 25-nji martda Ahal vilayatynyň Kaqy etrabynyň Gaýgysyz Atabaýew adynaky daýhan birleşigine ýaradyşgananyň açylyşynyň maksatnamasynyň taslamasynyň taýýarlanýanyny habar berdi. Bidiska Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy Ogudyýoly hojuluk jemgyýeti tarapyndan gurulýar. Şol güne Sanul Gomar Kale ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna Döwrewap ýaradyşganlary işe girmek gödegini tutýar. Ýaradyşganlaryň meýdany 35 hektara barabar bolup, olaryň kuwaty ýylda 8750 tonna güýek önümleri öndürmäge niýetlenýär. Hormat Prezidentimiz hatabat dinlep, ýurdumyzyň her bir sebitinde ýeri ýaradyşgany toplumlaryny ýerlerde ulanmagy berilýänini bellädi. Olarda ýöňdewarjy tejribe esasynda Döwrewap tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Adyk önümlerinin köp görünüşlerini öndürýän käýärhanalaryň onlar çatgyrly. Büyük ýeňirimli işleri hususy işgörlüň wekilleri işe gatnaşýarlar. Olar agdalan puwdaklarda iri maýy goýun taslamalaryny üstünlükli durumça geçirýärler. Milli liderimizde daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornu tutýan öýrümçilikler ýola goýmagy, owa sanagat toplumynyň maddi enjamynyň bünýädini pukturandyrmagy, adyk bolşugyny hasa üpçün etmegi uly ähmiýet berilýänini bellädi. Döwlet baştutanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň şanly toýuny nasibetli ulanmagy berilecek Döwrewap ýaradyşganlaryň açylyş tabarasyny ýokary guramçylyk derejesinde geçirmek babatda Wise-premýer bir näçe anyk taýyşlyklar berdi. Soňra Wise-premýer Kaqy we Babadaýhan etraplaryna gurulýan iri dokma toplumlaryny hünärmenler önüne üpçün etmek boýunça alnyp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýokary tehnologiýalar ornaşdyrylan büyük käýärhanalar işe girdenden soň olaryň Döwrewap tehnologik enjamlaryny netijeli ulanmak hemde dol kuwatyny işledip ýokary hilli önüm çykarmak maksady bilen häzirki wagtda olary ýürütü hünärli işgärler bilen üpçün etmek ornuna işler alnyp barýar. Şoň bilen baglykda Ahal vilayatynyň Akwe Aşgabat şäheriniki başlangyç we orta hünäri okuw mekdepleriniň binýadyna degişli 2-3 aylyk okuwlary açmak meýilleşdirilýär. Bilim ministrligi we Ahal vilayatynyň häkimligi bilen birlikde gysga möhletli ýürütü okuwlarynyň meýilnamasyny işläp düzmek, şeýlegem büyük käýärhanalara gerek bolan ýokary bilimli hünärmenleri, tehnologlary, injenerler we beýleki hünärmenleri teçip almak üçin degişli ýokary okuw mekdepleri bilen işler alnyp barýar. Hormat Prezidentimize hatabat dinlep, ýa-da döwürde öňdewarjy tehnologiýalaryň ýurdumyzyň hem-de dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagyň etatyny, ugurdaş sanagatyň çal tepkinlerden ösmegi netijesinde ýurdumyzyň dokma sanagaty diňe bir içerki wagtlarda däl, eýsem daşary ýurtlarda da bäsleşige ukyplygyny ýokarlandyrýar. Dokma sanagaty ägir türli serişdirir kuwatyna ýa bolmak bilen Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň gaýtadan işleýän pugdugynyň okunly ösüşiniň aýdyň misalyna urly.
Bepudoň ölümçük binýady ýerlerde gurbanlaşdyrylýa, ýokarkyly taýýar ölümleriň görnüşleri geňirdilýä diýip döwlet baştutanymyz aýtdy. Bu ulgamda görülýän netijeli çäreler ýaş hünärmenler çekmäge hem de ilatyň işlenipçiligini gowlandyrmaga mümkinçilik berdi. Milli liderimizde dokma pudoğu için değişik hünermenler tayarlamağın vaciptiğini belirleyip, Wise-premýer oku idaralarını şu maksatlar için giyindin ulanmak boyunca değişik çareleri görmek taşırdı. Sonra Hormatly Prezidentimiz mecliste katnaşla gidilip şeyle deydi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň ağdaları, biz Ministrler Kabinetiniň mecliste bir neçe toroğları seyrettik. Pudoğları hem ötürmeye gönüktürlen bir neçe resminamalaryň kabul etti. Hem şunun bile bir Ministrler Kabinetiniň sahanı ulum arkaly mecidini geçirip bu toya. Mecidin akliyini bir can sağlığını, maşkala ve dağınçlığını, hem bir karar vatanımızın gülüp etme uğruna hem alp bari işine alır. Bunun bir ilaçları, bu lüksünlükleri arzuydu. Sağ ol. Endi Orta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resminamalary bilen taşydyz. Berkirar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ýurdumyzda ýüpekçilik pudugyny ösürmek boýunça öňde goýulan wezipeleri üstünlükli durmuşa geçirmek, şeýlede pilen önürlüýän möçürlerini artdyrmak, hem hem hilini ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminamalaryňda Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky urşawy gorunmak ministrligine hem hem welaýatlaryň häkimliklerine 2020-nji ýylda 2100 tonda, Şolsanda ahyr welaýatyna 155 tonda, Balkan welaýatyna 25 tonda, Daşow welaýatyna 500 tonda, Lewap welaýatyna 1010 tonda, Mary welaýatyna 410 tonna çyg pili önürme üçin etmek tapşyrylýar. Owa hojalyk we daşky urşawy gorunmak ministrligi welaýatlaryň häkimlikleri bilen pili önürmek boýunça baş şertnamalary baglaşmagy, şeýlede welaýatlaryň daýhan birleşiklerini, owa hojalyk kärhanalaryny, daýhan hojalyklaryny, kärenleşler hem hem ýere ýerlerini, ýüpek gurşunyň ýukary hili tohumynyň zerur mukdary bilen üçin etmäge borçlydyr. Ulaýatlaryň häkimliklerini şu karara laýykly pili önürmek boýunça şertnamalaryň borçnamalarynyň dogry möhürde ýerine ýetirilmegini üçin etmek tapşyrylýar. Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň işini hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň meseleler hakynda karara gol çekdi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarynyň wezipesini girdimek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 11-nji fevralyna çykaran 2132-nji kararyny ýerine ýetirmek, şeýlede Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň işini hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarynyň wezipe boşlugyny garamagynaky bölüm hakynaky düzgünnamany hem hem işgärleriniň wezipe boşlugyny tasdiklamak baradaky karar gol çekdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň diqqatyna degişli habar bilen taşydyz. Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çağrylyşynyň 13-nji maslahaty 2021-nji ýylyň 13-nji martynda saat 9:00 sanly wizo aragyna çykarylyp geçirilýär. Deputatlary belli galmak 2021-nji ýylyň 13-nji martynda saat 8:00 başlanar. Şuň Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýet ministrligine hormatly prezidentimiziň taýýarlygy boýunça Maliýe we Iqtisadiýet ministrliginiň sanagatçy we telekeçe birleşmesi hem-de Beýik Britaniýanyň GSP Sales Limited kompaniýasynyň arasynda özara düşünşme hakyndaky ähdnama gol çekmek dabarasy boldy. Resminama layıklıkta Türkmenistan'ın senagatçılar ve telekatçılar birleşme tarafından bu kampanyanın önümlerini satın almaya kazıklanma bildirilgendigi. GCB kampanyasının olsa önümlerin tehniki görközcülerini emele getirmek, şeyle hem umumi neticeliliği yokurlanırmak, haracatları azaltmak hem de önürçülüğü genelitmek için intiyada iletarlı teknologiyalar boyunca mağlumatları vermek vavatına birleşme bilen bilelikte işlemeye kazıklanma bildirilgendigi beyan edildi. Bu ähdnamanyň iki tarapyň arasyna hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine ýetergi berjekdigini anam bildirildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda sportdy hem köpçülikleri beden terbiýesini ösdürmek barada ýürelgeleri bar harawaşlary we sanyar.
Qahraman arxadamdan öngdörüngə jürkü başlanışlar bilen Türkmenistan paraxatçılığın önüşman vatanı yerinde berqarar dövrümüzdə her bir rayatın ayrıtınam yaş nesin köpçülüklüyünü beden terbiyə kəmə sport şəhərlərinə işən atışmaqları sağdın durmuşyna eyirmekler üçün əhli mümkünçülüklər dörədülən Daşıq vilayətinin Qurban Sultan icadı naqı etrafının yaşayıcısı Yıldız Jumabayevanın sportu qadının yenişləri dördülün acayip mümkünçülüklüğün neticeli müyüvəsdir. Ağır atletika boyunca dünya çempionu Yıldız Jumabayevanın qadının yenişi, qarışsız baqı vitarıp Türkmenistan dövlətimizdə köpçülüklüğün beden terbiyən və sportu ötürmək boyunca durmuşa geçirilgən, ulu özgörtmələn münasib bergen ana şayatlıq ediyə. Yıldız Jumabayeva yurdumada sportu ötürmeği gökür neticeli koşan şahsı koşandı. Halkarı yarışlarda mehriban vatanmadan sport avrayını korumaqtı. Ulu üstünlükleri kazanan uçun. Türkmenistanın vatanı bulan sevgisi çünnüyen medali. Yengil avtuluğu bilen silahlanı. Usta Türkmenin bu yengisi vilayette. Onun ovasını ve öyününü giyinden davaralanırlı. Milli dəvə görə şatir payı ağun sepilip, dermanlıq ösümlüğü bulan üzərlik tutudulup karşılanırlı. Milli liderimizin sportun islendi görünüşünün əki ustadlığı, yaşları sport ilə meşğulun mağrı uxlanırga. Arqada prezidentimizin görüllüsü, vatanımızın gelcəyi olan yaşlar üçün nüzgülük mektedir. Yetkinciklin arasında ağır atletika boyunca dünya rekorduna eyi olan Türgün, Yıldız Jumabayevanın qadanan şeyli üstünlüklerinin göz başına. Arqada prezidentimizin nüzgülük işleri, dörü diyen giyin mümkünçülükleri ve şertleri var. Bu sonçlu vaqamın ativetli Yıldız Jumabayevanın ağdı bir maşqalasına toy davaraları giyinden yayvanlanırlı. Döwletli maşqalada qurulun davaralar, mehriban arkadağımıza aydılayan alkış ve hoşarlık sözlerinden doğru bolli. Bağışılan yerini yetiren coşkunlu aydım saadları bilen maşqalan begenç bu sonçu utkoşup etdi. Yanglanan aydım saadlarda, yurtumuzda ak yorlardan anamlı ün alıp bargan qahraman arkadağımızın, eriz vatanımızın, yurtumuzun sportu adanyan neticelerinin vasfı belentten yetirildi. Vilayetin yaşayıcıları ve ovadaşları, ussat türgünü şasir payı bilen tüy süröktün kutladılar. Bu davara qatnaşan adamlar belkar devletimizden bağıtıyarlık doğrunu, hemişelik peşkeş veren, yurtumuzda eklü ulgamlar oyuncu ösüşlüğün teyze belentliklerine tarap anamlı alıp bargan, sportumuzun haq kovunları, arkada prezidentimizden canının sağ, ömrünün uzuq, beyik işlerinin hemişeri uatçı olmağını arzu ettiler. Yetkinciklin arasında ağır atletika boyunca dünya rekorduna eyi olan Türgün Yıldız Jumabayevanın şatir payına münasip bolma münasip etli. Daşol vilayeti hakimliğine hoşarlık maslahatı geçirildi. Oňa ýaşul netlin wekilleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň agzalary, sportun bir näçe görünüşleri boýunça meşgullanýan türgünler gatnaşdylar. Onu täsirli çykyşlaryň bir näçesi diňlenildi. Daşol vilayeti hakimliğine geçirilen maslahatda, arkada prezidentimizin yurdumuzda sportu ösürmek tarap barýan işleri, ýaş türgünlere döredip berilýän giň mümkinçilikler barada buýsun çülen gurrun edildi. Yurdumuzun ähli künjeklerine sport etkaları döwrewap görünüşde gurulup ulanmağa berilge. Sport mekteplerine yaşlan sportun durlu görünüşleri boyunca meşgullanmağa, hüner derecesini kämilleştirmeğe giň mümkinçilikler döredilge. Döredilgen mümkinçiliklerden neticeli peýdalanýan yaşlan arasına bir neçe sport yarışları ýygdyrly geçirilge. Matlaatda bulur varada çıkış edenler, arkada prezidentimizden şahsir payına münasip bolan türgünü münnün veylakta sport ulgamını, ulu üstünlükleri kazanmağını arzu ettiler. Halkımızı asuda avadan durmuşta yaşa diyen, yurt sağlığına baş baylığına deneyen qahraman arkadağımıza hoşarlık sözlerini beyan ettiler. Şeyliken matlaat bilen uğurdaş kurulan sergide sport ulgamına değişli görkuzma isfapları yayvanlanırlı. Yurtumuzun sportu kazanyan üstünlüklerinin barxa artýanyny beýan edýän bu sergi oňa syýan edenlerde uly täsir galdyrdy. Hormatly prezident bilen parasaty ýolbaşlygyny beýtarap Türkmenistan giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny özüniň daşary syýasat strategiýasynyň eler tutulýan uglary hökmünde kesgitlep, dünýäniň köp sany döwletleri bilen syýasy, söwda, ykdysady hem hem anfan perwer medeni gatnaşyklary işgeleşdirýär. Şeýle-de netijeli hyzmatdaşlygyň çägini iýdigdirli giňeldi. Şunları online görüşüne geçirilen duşluklara hemen halkara forumlarını Türkmen vekiliyetinin sağlı ulgam arkaly vekilçilik etmegi munun aýdyň subutnamasydyr. Qarşysy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitet tarapyndan sanly ulgam arkaly geçirilen Qarşysy döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady ýeňeşiniň nobatdaky 89-njy mejlisine biziň ýurdumyzdan Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň ýol başlary hem-de wekilleri gatnaşdylar.
Mejlisi qarışsa döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ilatynyň iş öpçünçiligini ösürmek urunaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň taslamasy, qarışsa döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň çäklerini, arasaçylyk taýdan gorumak pudugunaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň taslamasy hemde qarışsa döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ýokunç keselleriň ýaýramagyna garşy bilelikdäki hereketleriň orta möhletli meýilnamasynyň taslamasy hakynaky resmi namalary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistan parahatçılığın ve ananşmanın vatanı gelinine mukaddes karıştırılamadan şanlı 30 yıllamı nasip etli. Maya Kuluyva adınakı Türkmen Milli Konservatoriyası bilen Uzeyir Hacıbeyli adınakı Bakunun Saatçılık Akademiyasının profesör muğrumlarının hizmeti taliplerinin katnaşmaklarına şanlı ulgam arkaly bilelikdeki bayramçılık konserti geçirildi. Türkmen Azerbaycan online konsertinin devamına Türkmen ve Azerbaycan nusxagy kompozitorlarının dünya belli eserleri yaş muğrumlar ve talip yaşlar tarafından yerine getirildi. Davaran duwamında oňa gatnaşyjylar arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly almar, ene ortak ýurdumyň gurultyna we paýtagyna aşabatda 12-nji martda saat 20-den 13-nji martda saat 20-çäne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatynda ýetgäpleýän bir tutuk howa garaşyk ýagşýar. Demirgazyk gulmatlaryň telesekundda 94 metre ýeten şemal öter. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus üçin maýyl, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýyl. Kenar ýaky taraplaryna nurlan 5 gradus üçin sowuk bolar. Ahyr ulaýatynda ýetgäpleýän bir tutuk howa garaşyk ýagşýar. Demirgazyk gulmatlaryň telesekundda 94 metre, käbirlerini 16 metreçen ýeten şemal öter. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýyl. Günorta günor taraplaryna 5 gradus üçin maýyl. Gündüzine nurlan 5 gradus üçin sowuk. Günorta günor taraplaryna 3 gradus üçin maýyl bolar. Mar ulaýatyna ýetgäpleýän bir tutuk howa ýagşýar. Demirgazyk gulmatlaryň telesekundda 94 metre, käbirlerini 16 metre üçin ýeten şemal öter. Howa gejesine 6-11 gradus, gündüzine nurlan 5 gradus üçin maýyl bolar. Liverpool ulaýatyna ýetgäpleýän bir tutuk howa ýagşýar. Gunvatardan telesekundda 94 metre käbirlerini 16 metre üçin ýeten şemal öter. Howa gejesine nurlan 5 gradus üçin günorta taraplaryna 14 gradus üçin maýyl. Gündüzine 2 gradus sowukdan 3 gradus üçin günorta taraplaryna 18 gradus üçin maýyl bolar. Daşawd ulaýatyna ýetgäpleýän bir tutuk howa gar ýagar. Demirgazyk gunordan telesekundda 94 metre käbirlerini 16 metre üçin ýeten şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus gündüzine 2-7 gradus sowuk bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgäpleýän bulutly howa bolup garaşyk ýagşýar. Demirgazyk gulmatlaryň telesekundda 12-14 metre ýeten şemal öter. Howa gejesine 0-2 gradus üçin maýyl, gündüzine 1-3 gradus sowuk bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 13-ünü magnit hadisasynyň gowşak täsiri bolmagyna aşylýar. Edi watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzmünde tozan böreçkörniň möçförniň hayatydan 7 gotorum artmagy bilen baglanyşly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän öňüýsiz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz paslynda howanyň derejesiniň ýetgäýänligine nazar alyp, pasly uragy inmegi maslahat berýäs. Mehrmani laşlar, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň issenlik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunun gönü Watan Habar'a repreşonu cemleyiz. Bir karar devletimizden bağıtayarlık doğruluna atı Watan'ı Türkmenistan, ehli vaavatlarda ötüşürü ötüneye. Ehli ötüşürün ödünün ne olsa, halkın bekliydi var. Çünkü bizim yurdumuzda devlet adım çindir. Hoşçakalın, edilileşir.